Gördüňmi? Ýagty salar gider zulmat tününde meniň sahip jemalymny gördüňmi? Bahar eýýamynda, heyhat gününde meniň sahip jemalymny gördüňmi? Ankasypat durup hü diýip galkan guş, gije tirikdir günnüýdi bir huş, eredaly jinneli egini hyrkapuş meniň sahip jemalymny gördüňmi? Gan edipdir, pelek bagrym pırakdy, ýelmudam geder men ýar diýip sorakdy, käbi etrapynda şamda rakdy, meniň sahip jemalymny gördüňmi? Urumda, gapsakda, sınnamasynna, we maýyl ornuny arşyň içinde, aklim degretinne pelek bursunna, meniň sahip jemalymny gördüňmi? Aşyklar ahyna guldum döwrünne, Kubbatyl İslamda Jeyhun bahrynna, Sidre Sehrasynda İsa şäherinde meniň sahip jemalymny gördüňmi? Hidret Ali etgeç älemge dawy. Kaptan kaba düşdi Hazretiň çagy, ya iklim eýet Ahmet ýazawy. Meniň sahip jemalymny gördüňmi? Mesken tutmuş Garadağyň burnuna, Ali'nin mülkünne İsa ornunna, yerin arkasynna göğün garnynna meniň sahip jemalymny gördüňmi? Mawtym uly şeker ýaryň kamyny, gelip tapa bilmez uruy zemini, ya ady Cebrail hakyň yemini, meniň sahip jemalymny gördüňmi?